İtlere rehimsizligi gadagan ediyen kanuny kabul eden Türkmenistan, köçelerde her gün tutulýan we öldürilýän, kapasalara we plastik paketlere salynıp uzak wagtlap agyr ölüme tedewar edilýän öý haýwanlaryna rehimsizligiň dowam etmegini äsgermezlik edýär. Bu aralykda itler baradaky kanunyň kabul edilmegi Ýewropa Birleşiginiň Türkmenistandaky wekiliýetiniň öý haýwanlaryna rehim şepagaty wagt edýän çärelerine gabat geldi. 17 awgustda ýani derleşýän arasy penje we ömür beratlyk sany hususy penahanlylara Ýewropa Birleşiginiň wekiliýetiniň işgärleri hem meýletinçiler tarapyndan tapar edilipdi. Şonda yerli media serwisleriniň habar berişiýaly Ýewropa Birleşiginiň wekilleri Türkmenistanyň tabigaty goramak jemgyýeti we meýletinçiler topary bilen bilelikde şol penahanlylarda saklanýan haýwanlar üçin adyk we derman sowgat beripdir. Ýewropa Birleşiginiň Aşgabatdaky wekiliýetiniň Azatlyk radiosyna aýtmagyna görä olar baryp görmek üçin haýwanlary gowy garaşyk etmekde ýokary baha berilen penahanlylary taýlapdyr. Ýewropa Birleşiginiň Aşgabatdaky wekiliýeti Azatlygyň soraklaryna elektron poçta arkaly ýazmaça jogap berdi. Şondan beri redaksiýa we wekilhananyň medeniýet sekretary soraklary we jogaplar bilen birnäçe habar alýşdy. 20 awgustda Azatlyga Ýewropa Birleşiginiň wekiliýetinden goşmaça soraklara jogaplar gowuşdy. Soraklar we jogaplar üýtgetmezden mälim edilýär. Ýewropa Birleşiginiň wekiliýeti Aşgabatyň demirgazygyň ditleriň we pişiklerin köp mukdarda getirilip iýmetsiz we suwsuz ölýän angar diýilýän ýer barada eşitdimi şeýle bolsa edara şol ýere barmagy synanşdymy diýip Azatlyk radiosynyň beren sowalyna Ýewropa Birleşiginiň wekiliýeti özleriniň angaryň töweregindäki ýagdaýdan habarladygyny mälim etdiler. Azatlyk radiosu näme üçin kampaniýadyň haýwanlara bolan gowy garaýşlary bilen giňden tanalýan penahanlylara baryp görmek kararyna geldi diýip sorak berdi. Ýewropa Birleşiginiň wekiliýeti bu soraga şeýle jogap berdi. Kampaniýanyň maksady öý haýwanlaryna we haýwanlara hoşniýetliligi wagt etmek hem köpçülikligiň mahabatlandyrmak, şeýle hem yerli jemgyýeti öýsüz haýwanlaryň penahanlylary üçin mobilizlemekdi. Ýewropa Birleşiginiň wekiliýetiniň işleri wagtlaýyn ynanylan hanym Renate Vrubelň aýdan sözünde aýdylşy, biziň maksadymyz haýwanlary we öý haýwanlaryny iýdek etmegiň adamlara has açyk we gowy edýänligini görkezmekdi. Öý haýwanlarymyzyň hem haýwanlaryň emlek däl janly jandar görkezmekdi. Çağalara öý haýwanlaryny iýdek etmegiň we ähli haýwanlara hoşniýetli bolmagyň gündelik durmuşymyzyň bir bölegi bolmalydygyny görkezmek gaty möhümdir. Haýwanlaryň abadançylygy hem iýdeksiz haýwanlar babatynda adamkärçilikli siýasatyň işlenip düzülmegi döwletiň jogapkärçiligidir. Haýwanlara iýdek etmek islendik sagdyn jemgyýetiň durmuşynyň bir bölegidir diýilip Ýewropa Birleşiginiň wekiliýetiniň Azatlyk radiosynyň sowallarynyň ýene birine uğradan jogabynda aýdylýar. Şeýle Azatlyk radiosu näme üçin Ýewropa Birleşiginiň wekiliýeti diňe Türkmen hökümetiniň kanun kabul edenden soň haýwan hukuklary bilen gyzyklandy. Näme üçin mundan öň däl ýoksa Türkmenistanda itler we pişikler ençime ýyllap öldürilýär diýip sorady. Bu sowala Ýewropa Birleşiginiň wekiliýeti şeýle jogap berdi. Kampaniýa ýylyň başyndan bäri meýilleşdirilýärdi. Bu kanunyň kabul edilmegine gabat geldi. Şeýle de bolsa institusional derejede bolmasa-da Ýewropa Birleşiginiň wekiliýetiniň we Ýewropa Birleşiginiň aragatnaşyk bölüminiň öňki işgärleri haýwanlaryň hukuklaryny goramak işine işçen gatnaşdylar. Geçmişde Ýewropa Birleşiginiň wekiliýeti we Ýewropa Birleşiginiň aragatnaşyk bölüminiň öňki işgärleri Türkmenistanyň hökümetiniň ministrlik derejesinde haýwan hukuklaryny öňe sürmek meselesini gozuldylar. Mysal üçin 2019-njy ýylda Ýewropa Birleşigi bilen aragatnaşyk bölüminiň ýolbaşçylary edeksiz haýwanlaryň öldürilmegini alada bildirdi we bu tejribäniň besedilmegini talap etdi. Ýewropa Birleşiginiň aragatnaşyk bölümi haýwanlary goraýjylar bilen iýdigiderli maslahatlaşýardy we haýwanlaryň penahanlylaryna baryp gördü diýip Ýewropa Birleşiginiň wekiliýeti Azatlyk radiosynyň sowallaryna ýazmaça görnüşde beren jogabynda ýazdy. Odal habar berilşi, 1 we 10 awgust aralygynda Ýewropa Birleşiginiň wekiliýeti eglan eden kampaniýasynda Türkmenistanyň raýatlaryny öz öý haýwanlaryny ýa-da eýsiz galan haýwanlary iýdek edýän suratlaryny hem videolaryny Instagramda ýerleşdirmäge çağırpdy. Habarda öý haýwanlaryna has mähirli bolmak çağırışı edilipdi we Türkmenistanda it köpeltmek we kinologik işler baradaky ýakynda tasdiklanan kanuна goldaw bildiripdi. İtlere rehimsizligi gadagan edýän itleri köpeltmek we kinologik işler baradaky kanunyň teksti 26 ýulda döwlet mediasynda çap edildi. Şol bırakdyň özünde de türkmen häkimetleri ýurtda haýwanlara edilýän zalymlyk baradaky habarlary resmi taýdan kommentirlemedi.
Ýewropa Birleşiginiň wekilleriniň itler üçin penahanalary taparynyň öňü seretinde Türkmenistandaky haýwanlary goraýjylar itleriň tutulmagy we öldürilmegi bilen baglanyşykly köp sanly wakany habar berdiler. Aktivistler problemaly ýerlere baryp görmegiň hakyky meseleleri ýüze çykaryp biljekdigine, rehimsizligiň soňuna çykmak üçin goşant goşup biljekdigine, şeýle-de daşary ýurtly wekilleriň haýwanlara rehim şepagat meselesine üns bermeginiň Türkmenistanda itlere we pişiklere zulüm edilmeginiň öňüni alyp biljekdigine umyt bagladylar.